Benim ikazım da belki şöyle halkymyzyň elbette derdim bir aýtmaly ýöne häzirki kanunsuz gelen häkimet başyna gelen terror topara ýüzlenmeleri näde dogry diýip benim şöýlerek düşünýär-de sebäbi olar halka bähbitli bolsun diýip gelmedikkäň gaýt belki ýaly Rus imperiýasyna ýani galy berse öz jüýsüne öz bähbitleri üçin işleýän ýa-da işlemäne ýani meňzeşlik görkezýän bir topar. Onsoň ýa-ni kardeşleriň birem belli geçdi ýani kanun bolan ýani döwlet bolan ýurtda döwlet guruluşy bolan ýerde konstitusiýon guruluşy bolan ýerde döwlet alymlaryny bilgili adamlary ýurtdaşyna özünde ýok bolsa özünde azlyk etýän bolsa näçe garşylygynda durýan bolsa ýurtdaşynyň gelýär içinde özünde öz ýurdunyň bähbitine ulanýar, ýaşadýar, olaň hukuklaryny gorýar. Ýöne döwlet guruluşy bolmadyk ýerinde ýani anarkiýa bolanda edilbediň belki ýaly mesanda ýagdaý bolanda alymlar bilgiler aýdyň olanlar gaýdylar uzaklaşdyrylýar ýani halk bilen şol adamlaryň halk bilen ara baglaşymy bolmaz ýaly ýagdaýa getirýärler. Ony her türlü ýagdaýlar bilen ulanýarlar diýip düşünýär-de. Bolýar kardeşler söz aljaňyz ýok bolsa sag bolsun bilersiz. Owdy esen bolsun size de kardeşler wagt tapyp ýani öz watandaşlyk öz ýurtdaşlyk borjuňyzy ýerine ýetirip geleniňiz üçin taňrykan aýdasym gelýär. Sag bolun. Görüşýänçek.